We iza maridtu fehuwe ýeşfin. Her wagty ki men meriz bolsam, şu Alla maňa şefa berýär. Kim şefa berýär? Allah şefa berýär diýýär. O Behawetdin şu wagt gabrystanda bar-da gör. Behawetdin diýip bir tane gabrystan bar Benderiň ýolunda. Musulman türkmen gabryň daşyndan aýlanyp nagadyr gulplar gysdyryp goýupdyrlar. Parçalardan goýupdyrlar. Ýene bir zat goýupdyrlar. Näme? Nikam açylsyn. Merizim şefa bersin. Ýene bir zat etsin. Şu gabyrdaky ýatan adam meriz nirden gelmeli? Merizden nirden habar bolmaly? Şefa nirden gelmeli? Pygamberleň dawatyny görde, pygamberler sen şu adama sadaja sen pikir et. Şu wagt birden pygamber dörese biziň aramyzda. Biz gezip ýaşda-da, hem çynaniki ady köp 124 müň pygamber döräpdir-de. Şu wagt bir pygamber dörese, şu seň nezeriňe näme garşy çagyrar bizi? Öwlüýalar çagyrmaly diýermi şo? He? Pygamberler gelip, adam-da şehitleri çagyrmalydyr ha. Ha, geçen geçen pygamberler bar, olary çagyrmalydyr ha. Weliler bar, şo şeý diýip aýdarmy pygamber? Sadaja gürrüň dälmiş. Pygamberleriň hemmeniň aýtýan gürrüňi sadaja Allaha sygynmaly. Ine Ybraýym aleyhisselamyň gürrüňi da. Allaha sygynmaly. Şoňa näme diýip? Allahdan başga habar ýok. Hal yesmaunakum? Aýa şular eşidýärlermi? Iz ted'un ýalbaraňyzda. Ew ýenfeunekum ew ýedurrun. Ýa peýda berýärlermi, zerer berýärmi? Hop. Bulara bot kim? Bot eşitmeýär. Şaýat öwlüýalar eşitýän bolsun. Ölüp giden adamlar. Näce eşitmeýär şolar? Ähli sünnetiň arasynda öli eşitýärmi, eşitmeýärlik dawa gabryň ýakynyndaky gürrüň. Hiç bir ähli sünnet daşdan hiç bir öli eşitýär diýen etikat ýok. Ne pygamber eşitýär daşdan, ne bärdäki pirler-ow, Bärdäki sada nebiler-ow, ýa başga kibara Hudaý seniň weliler. Öli eşitýär, eşitmeýär gabryň ýakynyndaky gürrüň. Gabryň ýakynyna-da baraňda ýene-de öli eşitmeýär. Öli eşitýär diýen gürrüň ýok. Hä, ölä eşitdirilse eşitdirämeli ýöne bäzi kepler. Aýe bisde-do sureýe Fatyrda gelýär. Innallaha ýusmi'u men ýeşa. Allah halanyny eşitdirjek ölen adamlardan. We ma ente bimusmi'in men fil kubur. Eý Muhammed Mustafa, sen gabyrdaky ýatan adamlary eşitdirip bilmersiň diýdi. Pygamber eşitdirip bilmese biz näce eşitdirmeli? Innallaha ýusmi'u men ýeşa. Allah kimi eşitdirse eşitdiramaly. Ol Jeňgi Bedr bolanda 70 nefer kafirleň jesedini oklaýarlar Kalip diýen bir däne guýyň içine. Otam şo tada pygamberimiz şolaň Jesetleriniň ýanyna baryp, şu guýyň başyna baryp, Hel wejettum ma wa'ada rabbukum hakka? O, Ebu Jehil, ýatyrsyňyzda Utba, Şeýbe, jogap beriň, aýa siz öz Rabbyňyzyň beren wa'desini hak tapdyňyzmy? Hezreti Omar näme diýýär, ýa Resulallah? Eşidýämi şular diýýär. Onda ma entum bi esma'a minhum. Siz bulardan gowy eşideňizak diýýär. Näme diýdigi? Hä, şi pygamberiň mugjizesi Allah eşitdiripdir şolara. Ahýahumullah, Hezreti Katada näme diýýär? Seýi Buharynyň her rowaýatçy. Allah şolary direltdi, mugjizesi eden, eşitdirdi diýýär. Bärdäki adamlar-da şu wagt şeýle. Hiç bir öli eşitmeýär. Ýöne haýsy bir kefi, haýsy bir adama, haýsy bir wagtda Allah eşitdirse eşitdirämeli. Ikisi-de bir ýerde gelip otyr. Innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah kime eşitdirse eşitdirämeli. Ýöne, Ve ma ente bimusmi'in men fil kubur. Sen Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, sen gabyrdaky ýatanlary eşitdirip bilmersiň. Pes ölüleri eşitdirip biljek adam ýok. Ölüleň eşitýär diýen gürrüň-de ýok. Belki haýsy bir ölä Allah Taala özi eşitdirse eşitdirämeli. Näme üçin eşitdirilemeli? Şon aýatyň başyna aýdypdyk. Innallaha ýusmi'u men ýeşe. Allah kime eşitdirse eşitdirämeli. Ýöne sen eşitdirip biljek däl. Pes ölülerde eşitýär diýen gürrüň ýok. Belki Allah Teala kime eşitdirse eşitdirer. Munda näme şeý diýipdirler bilýäňmi? Bira aýat şeý diýipdi, ikilenjiden seýi-seýi hadyslar bar, öli eşitýär diýen gürrüň. Hä şu aýat bilen hadysyň arasyny üýşüripdirler. Allah Teala haýsy bir ölä, haýsy bir wagtda, haýsy bir kefi eşitdirse eşitdirer. Şu ähli sünnet we jemaatyň şu akydasy musulman. Otam şuň sünewede hal ýesmeunekum şu çagyrýarsyň eşitýärlermi? Nirde şu ürküden adamlar? Şu ülkeden adamlar nirede? Şu wagt eger pygamberler biziň ýanymyza gelseler, biz dawat berseler, kime sygynmaly diýerler? Bir Alla sygynmaly diýerler. Bu jüre gürrüň hiç bir pygamber dawat bermändir. 23 ýylyň içinde pygamber sygynşynda, pygamberimiz hatda awaýyly be'setinde kad nuhitukum an ziýaratil kubur, gabrystana gitmekden men sizi nehy edipdim diýýär. Awaýyly yslamda küren gabrystana diýip bermäpdir pygamber sahabalar. Ke näme diýip, şo taallukaty ki awwal şirkden, butperestiden wujutlaryna bagmyşdyk, şo külen aýrylsyn. O soňram gaýymlaşanda, soňram ijaza beripdir musulman dogan. Otam şo taýdan mana şony gaýym durmaly. Ýeke meni senden bir Allaň habary bar. Alladan başga hiç kimiň habary ýok musulman.